Saglykmy? Gowymy ýagşymy näme? Şükür gowy. Interwýu alyp bolarmy agam beýle? Alyp bolar, näme alyp bolmaz. Bolýar. Eý jigimjan şo näme senkä nädip girmeleý doglan jigidem soraýada tiktoga nädip girýäň. Hä Erkin Ýazow diýip. Hä Erkin Ýazow diýäý men hä. Hawa Erkin Ýazow diýseňiz çykýandyr. Boldy boldy diýen boldy. Bolýa. Aý bolýa jumay öwünmege nesibämizi ýetsek. Hawa. Nesip bolsa hawa. Ýok gowy gowy haladylar. Meýdanda ýaşap ýören ondan biz ugur ýolam bilemzok. Kim Aşgabatda berseler biz tapjak ýerimiz ýok. Hawa. Aý men çagalar köpi görsem bilemok hopugyp döwlerimizi bilemok. Gör meýdanda gezip ýörün-ä giňräk zalda. Saglykmy jigim, gowymy ýagşymy? Şükür gowy, gowymy? Gaty uzak ýaşarsyň. Düşünmedim. Şuma uzak ýaşarsyň diýen. Şuma aýlajak bolup nomuňy gözläp ýörün-ä, telefonymdan diýläýdi. Hä, hä. Aý her kim jaň edýär gördüm-ä TikTokda zatda-da bar. Aý her kim jaň edýär size. Eý jigim, howwa, nähili gowy boldumy-aý jigim, oňardyň-aý. Gaty gowy boldy. Ertir nesip bolsa görkezerin men wideolary. Aha borjum menem diýim, bu meni näde o malymy gelýänçäm bakyp ber diýen adamyma tabşyraýynmy, taýyn Hawa, bolaýynmy? şeýdaý, şeýdaý agam, ertir ir bilenem bar-a, sagat bir dokuzlara, onlara-da men gelerin. Aha, boldy, boldy. Hawa, siz onda bärde bir gije galýansyňyz, şony göz öňüne tutuň. Boldy, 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 boldy Hawa, jigim, boldy. ertir ir, o dukun irdenjigem bärden ugrarsyňyz. Bolýar, bolýar jigimjan, bolýar. Aý, eden kömegiňe gaty sag bol jigim, ömrüň uzak bolsun, çagyryşlaryňa guwan bol. Hawa, sag bol, sag bol. Dörtgulaga. Nesip bolsa ertirem hawa gelseňiz, zat etseňiz ondan. Ýa, oglanlar bilen. Hawa. Tanyşdyraryn, jaňlaşdyraryn, görüşdirerin. Bor jigimjan, bolýar. Ber bizem adam görsek eken. Ha, nesip bolsa hawa. Ana barsa özüm barjak ertir yzyňyzdan. Özüm gelgin diýim, bolýar. Bor agam. Aha. Bor jigimjan, sag bol, bolýar. Bolýar. Nirä barýanyňa begenýäň? Nirä barýanyňa begenýäň? Aşgabada. Haýsy barkaň bilen oglum? Aşgabadamy? Geljekmi? Ha, ertir naýyň aýryljak diýýär, getirjek diýýär. Sen. Gürleşip arkaýyn. Ana başga aýt da sen ýa. Bardyr, näme aýdaýyn? Aşgabada barýar.